12-nji dekabrda Türkmenistanyň betaraplyk bayramy bellenip geçilýär. Bu sene münasibetli Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow çarşyn we ony Türkmenistanlara gutlady. Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň resmi web saýtyna çap edilen gutlawda döwlet başlutany bu seneni halkara bayramçylyk adlandyrdy. Betaraplyk biziň alyp barýan içeri we daşary siýasatymyzyň büniýatlyk esasyny düzýän, halkara gatnaşyklaryny many mazmun taýdan baýlaşdyrýan we onun uğurlaryny kesgitleýän netijeli gurala öwrüldi diýip türkmen lideri bayramçylyk gutlawyny aýtdy. Hökümet tanqidçilary we halkara synçylar Türkmenistanyň betaraplyk statusyny türkmen hökümetiniň daşky dünýäden ödüňeleşmegiň guraly hökmüne ulanýanlygyny aýdýarlar. Bir asyrlaryň dowamyny kemale gelen parahatçylyk, hoşniýetli goňşuçylyk ýöreliglerimizi rowaşlandyrmak bilen betaraplyk siýasatymyzyň dünýä üçin nusgalyk bolmagyny gazanlyk diýip prezident belledi. Synçylar döwlet ideologiýasynyň ýurt betaraplygyna emeli taryhy öwüşgün bermäge synanýanlygyny aýdýarlar. Ýatdyk 9-njy dekabrda Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasynyň bir ilmi işgäri Gydanyň Sesi radiosyna beren interwýusyny ýurdun betaraplyk siýasatynyň öz taryhy köklerini Parf ýaşarlygyndan alyp gaýdýanlygyny öňe sürdi. Onuň sözlerine görä türkmenleriň esaslandyran Parf ýaşarlygy biziň eramyzdan soň 69-njy ýylda Rim imperiýasy bilen parahatçylyk ulalaşygyny baglaşyp kanuny esasy taryhda ilkinji gedek betaraplyk statusyny eýe bolanyny aýdýar. Türkmenistanyň daşary siýasaty oňyn betaraplyk we türkmen rejiminiň berkişmegi atly kitabyň awtory hemde Glasgow Uniwersitetiniň Merkezi Aziýa boýunça muallimi Lukan Çeski 10-njy dekabrda Azatlyk radiosyna beren interwýusyna türkmen alymynyň sözlerini toslama diýdi. Çeskiň sözlerine görä Türkmenistanyň betaraplyk siýasatynyň döwlet wagtyny mundan ozal hem dürli taryhy giňişlikler bilen häzirki zaman türkmen betaraplygynyň arasyna baglanyşyk gurmak boýunça synanşyk edildi. Şol bir wagtyň özünde türkmen döwlet mediýasy häzirki zaman Türkmenistanyň dünýädäki ýeketäk hemişelik betarap döwletdigini öňe sürýär. Türkmenistanyň häkimetler esasy döwlet bayramçylyklarynyň öňe sürýäsini olary taýýarlyk çärelerine tas bir ay öňünden badalga berip büdjet işgärlerini studentleri, okuwçylary we beýlekleri çäreleri mejbur gatnaşdyrýarlar. Şeýle-de ýurdun dürli regionlaryny döwlet telewizion kanallarynyň efirine niýetlep emeli medeni jemgyýetçilik çäreleri gurnulýar. Soňra döwlet telewizionyna bayramçylyk güni bu çäreler efire berilýär. Ýatlasak 18-nji noýabrda Azatlygyň habarçysy Mary welaýatynyň büdjet işgärleriniň studentleriň, okuwçylaryň we çağalar waglarynyň körpeleriniň betaraplyk güni münasibetli geçirilýän köpçülikliň taýýarlyk çärelerine gatnaşmaga mejbur edilýänliklerini habar berdi. 11-nji dekabrda Türkmenistanyň döwlet telewizionyasy betaraplyk bayramçylygy münasibetli ýurt boýunça geçirilen köpçülikliň medeni jemgyýetçilik çäreleri barada habar berdi. Maryly habarçymyz 12-nji dekabrda Mary şäheriniň Mollönepet köçesiniň ugrundaky döwlet baýdagynyň öňüne betaraplyk münasibetli baýdak galdyrmak dabarasyna welaýatyň her bir döwlet edarasyndan 10 adamyň mejbur gatnaşdyrylýanlygyny habar berdi. Türkmenistanyň betaraplyk statusy 1995-nji ýylyň 12-nji dekabryna Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasyna ikrar edildi. Türkmenistanyň teklifi bilen 2017-nji ýylda Bamaga 12-nji dekabr halkara betaraplyk güni elan etdi. Döwlet bayramçylygy betaraplyk güni Aşgabatyň häkimetleri ýaşaýyş çaýlardaky ýyladyjy towadyjy split sistemleri aýrýarlar. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň sözlerine görä 10-njy dekabrda Oğuzhan köçesinde yerleşýän ýaşaýyş çaýlardaky split sistemler köpçülikliğine aýrylýar. Bu iş öý dolandyrýış edaralarynyň işgärleri tarapyndan ýürik tehnikanyň ulanylmagynda amalaşdyrylýar. Split sistemlaryň aýryljagy baradaky döwdürüş Aşgabatyň 11-nji mikroraýonunyň ýaşaýjylaryna 11-nji dekabrda berilipdi. Şunu Oğuzhan 14-1 jaýynyň ýaşaýjylaryna öýme-öý aýlanyp çykan öý dolandyrýış edaralarynyň işgärleri jaýyň howly tarapyndaky towadyjylaryň we split sistemlaryň göçüriljekdigini aýtdylar. Şol wagtda köp adam işledi diýip habarçymyz bir günden habar berdi. Aşgabatyň ýaşaýjylary split sistemlary gyşda jaýlary ýylatmak üçin ulanýarlar. Soňky günlerde howanyň sowmagy bilen paýtagtyň ýaşaýyş jaýlarynyň ençemesinde merkezleşdirilen ýyladyr sistematy işlemýär. Käbir öýlerde munyň üçin abzallar
batareyalar asla yok. Agdalan öýün ýaşaýjylarynyň azatlygyň Aşgabatdaky habarçysyna aýtmagyna görä gurallar häkimetler tarapyndan aýrylýar we aýnalaryň öňünde duran enjamlar goparylyp balkonlara geçirilýär. Bir gün mundan öň gurallaryň ýaşaýjylaryň hasabyna aýrylmalydygy aýdylypdy. Ýaşaýjylara olaryň öz hasabyna ýöriti tehnikany hakyna tutup ussa tapmalydygyny duýdurdylar. Ertere çenli wagt berdiler. 10-njy dekabrda beýtaraplyk güni häkimligiň dilden edilen bu tapşyrygyny ýerine ýetirmedikleriň splitleriniň ketilip aýryljakdygyny duýdurdylar diýip habarçymyz 11-nji dekabrda ýerli ýaşaýjylara talgylanyp habar berdi. Öýdolandyryş edaralarynyň işgärleri split sistemalary aýyrmak barada ýaşaýjylary hiç kili ýazmaçy karar görkezmendir. Azatlyk radiosynyň edilen en çemet inançyklaryna garamazdan 11-nji trapçasyna degişli bir kararlyk häkimliginden maglumat alyp bolmady. Azatlyk radiosynyň habarçysy we çeşmeleri häkimligiň bu kararynyň Oguzhan köçesinde ýerleşýän ýaşaýyş jaýlarynyň daşky görnüşini kämilleşdirmek işleri bilen baglydygyny aýtdylar. Aşgabatyň häkimetleriniň sowudyjylara garşy görüşi ençime ýyl mundan öň başlanypdy. Häkimetleriň ýaşaýyş jaýlaryndan Aşgabatlylaryň öz hasabyna goýduran gurallaryny goparyp aýyrmagy bilen bagly ýagdaýlar 2017-nji ýylda köpçülikligiň häsiýetinde eý bolupdy. Şonda bu iş amalaşyran gulluklaryň işgärleri muňa ýokurdan tapşyryk berilendigini we onuň sowudyjylaryň şäherin görküni bozýanlygyny aýdypdy. Türkiýanyň ýokary okuwjaýlarynda 17 000-den gowrak türkmensanly student okuýar. Bu barada türk media serişdeleri habar berýärler. Milliýet neşriniň 11-nji dekabrda çap eden habaryna görä, häzirki wagt Türkiýede okuyan daşary ýurtly studentleriň jemi sany 154.505-e ýetipdir. Türkmensanly ýaşlar bu sanawda daşary ýurtly studentleriň sany boýunça 3-nji orny eýeleýär. Türk ýokary okuwjaýlarynda okuyan daşary ýurtly studentleriň iň uly bölegini Siriýaly ýaşlar emele ýetirýär. Ýurtda 27 000-den gowrak Siriýaly student okuýar. Siriýany 19.383 student bilen Azerbaýjan liderleýär. Sanawda 3-nji orny türkmensanly studentler eýeleýär. Türkiýanyň uniwersitetlerinde jemi 17.571 türkmen studenti okuýar. Olaryň 672 sanysy Anadolu Uniwersitetinde bilim alýar diýilip neşriň habarynda aýdylýar. Milliýetiň habarynda bu sanlaryň çeşmesi aýdyňlaşdyrylmaýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň Türkiýanyň statistika gullugundan we bilim ministrliginden maglumat almak synanşyklary hem häzirlikçe başa barmady. Türkiýe türkmensanly ýaşlar tarapyndan ýokary bilim almak üçin ýykyn edilýän esasy ýurtlaryň biri hasaplanylýar. Muharamazdan türkmen häkimetleri ne Türkiýede ne de dünýäniň beýleki ýurtlarynda okuyan türkmensanly studentler baradaky statistika maglumatlary köpçülüge mälim edýär. Şeýlede Türkmenistanyň resmileri we döwlet mediasy türkmen studentleriniň daşary döwletlerde okap ýörenmekde ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary, şol sanda ýurdun banklary tarapyndan berilen plastik kartlardaky puly nagtlaşdyrmak we okuw töleglerini öz wagtyna geçirmek bilen bagly bökdünçlükler barada hiç nat aýtman gelýärler. Türkiýede okuyan türkmensanly studentleriň adyndan 4 sansynyň 11-nji dekabrda berilen maglumatyna görä, indi noýabr aýynyň başyndan bäri olar öz kartlaryndan düýpden pul çekip bilmeýärler. Mundan öň türkmen banklarynyň kartlaryndan günde 100-150 türk lirasyny, ýagny ortaça 15-23 dollary nagtlaşdyryp bolýardy. Mundan ozalky aýlarda şuňa meňdeş problemalar barada Ukrainada, Belarusda, Russiýada we Täjikistanda okuyan türkmensanly studentler hem habar beripdiler. Galy bersede daşary döwletlerde okuyan studentleriň ençemesi tomuzky ýa-da gyşky dynjalyş mögsüminde öýlerine Türkmenistana baranda gaýtadan ýurtdan çykmakda dürli kynçylyklar bilen ýüzbeýiz bolýarlar. 19-njy awgustda Azatlyk radiosy bilen anonimlik şertinde habarlaşan bir türkmensanly tomuzky dynjalyş üçin Demirady Kipirden Türkmenistana baran student gyz doganynyň Aşgabatyň aeroportundan ýygyna goý berilmeýändigini habar beripdi.